Hemmenize salam dostlar. Videomuza kalan yerimizden devam edeceğiz. Geçen bölümde ova geldik ve ovada şul üyü özümüze tuttuk ve bölümümüzü oturttuk. Bu bölümde olsa şul ovanı birazrak bezapasına yağdaya getireceğiz. Yani hemme yerini yaktaltmalı. Karanlık olsa zombiler dörer. Şunun için hemme yerini yaktaldıp bezapasını yağdaya getirmeli. İlk bilen üstündeki ziyat zatları şu yere koyayım. Şu yerde bir gerek zatları ayırayım. Sandığımızı koyacağız. Üstümüzdeki ahir zatları ataralım. Gerek zatlarımızı son yanımıza alacağız. Şimdi şu elimizdeki fakirleri alıp her yere fakir koyup çıkmalı. Görüşünüz üzere eyyam karanlık düşüp otur. Fakir koyan yerlerimiz birazrak yaktı görünüp dur. Şunun için hemme yerler yaktı olsa hiç xili zombi döremez. Zombi döremez yalıhım. Ahli yere yakta övrmeli. Hiç xili fakirliğinizi gaýgy etmeli däl, aýap saklamaly däl. Bolup bilençe ahli yerler yakty bolmaly. Ne giyeceğiniz zombiler çıkıp başladı. Fakirleri koymak için giyeceğe garaşsanız yaxşı, sebebi giyeceğsine qaysı yerlere fakir koymalısını görkezýär, şeýle karanky yerlere fakir koyup ýakt edip çykýaňyz. Ýakty yerlerde zombi döräp bilmeýär. Eger owanyň daş töweregi fakirden dolu bolsa, hiç hili zombi döremez. Ýaşaýjylaryňyz bezapasny ýerde bolar. Ine zombilerem görkezeýin. Ine bu creeperimiz. Ýakynda gelseňiz ýarylýar bular. Ýarylan wagtam hökman suratda öldürýär sizi. Ine bulam skelet. Bulary uzaktan ok atýarlar. Öldürmege aňsat. Ne şeýle bobaklary hem kontrol edip ýakt edip çykmaly. Ine primerini hemme ýerini ýakt etdik. Zombilerimiz owadan uzakrak durýar. Şolam peýdaly, ýani bizi görüp owanyň içine gelmezligi üçin uzakrakdan ýok bolup gidenler ýakşy. Şey diýip ine owanyň içine
yakta ettik. Indi giyeceğimizi geçireli ve sen neymiş de otursun öyle. Uladı gözüm önünde. Giyeceğini geçireceğiz ve demir aktarmağa çıkacağız. Dünkü videonu yükleyecek vaktim gördüm ve ilkinci gezek ağacı kesen vaktimizdaki yerinde şu ağaçlı yerlerin arkasında dağışlı dağı görüptüm. Şonu videoda ünsverdim. Hazır biz şu yere gideceğiz ve dağın üstündeki daşların arasında gerekli olan demirimizi, kömürümüzü tapıp ulanýas. Hazır ilk bilen birazrak et pişirmeli bolýan, sebebi etsiz gidip bilmez, yer içeri gerek. Kömürümüzü hem ýok etdik bu yerden. Böyle birazrak kömür alayın bir yerlerden. Şöyle kömürlerden. Men prosto bu gezek video gireninde tekstur pakı değiştirdim. Ütkeşik görünüp dur. Şoň üçin ilk başdaky videoda kömürün, demirin görünüşleri biraz ütkeşikdi ýa-ni. Ene öňkü ýaly ýerine getirdim. Bular abyşny bolmaly ýaly. Minecraft'ın özündäki şekiller. Bu pişirmeýär muny. O demir goýmaly. Bizim bu pejimiz plavilnaya pej. Bu şeyle gazlı baktarlan zatlary, demirleri ya da başka altın zatlary pişirmek üçin gerek. Abyşny et pişirmek üçin bizim ulanjak pejimiz şul. Muňa da kömürüň azragyny goýýan. Ve etimizden pişsin, demirimizden pişsin, demirden hem kirka ýasarys gerek bolar. Demir kirka bize almaz bilen izumrut gazmak üçin gerek. Hazırlykça biz daş kirka bilen diňe demir gazyp bilýäs. Demir bilen bolsa ähli zatlar gazyp biler. Şoň üçin demir kirka aldym özüme. Kılıçtan demir kılıç gerek. Düşmanlary öldürmek üçin. Bulam ýanymyzda dursun, boldy. Yer içerimiz äri pişmendir. Ine bulam aýlanyp zat satýan adam, ýani her ýerde bir spawn bolýar we birnäçe ütkeşik zatlardan satışy bardyr. Bulary isleseňiz izumruda alyp bilýäňiz. Meselem tohumlar, agaçlar zatlary satyp berýär. Ziyat zatlarymyzy goýýas. Demir ýanymyzda galsyn. Kılıç gerekler. Bu yerde başka gerekli zadymız ýok. Bambuklary hem gelecekde ulanmak üçin ekeliň. Şulara ekip gidelim. Ağacam ekeliň. Sandykda boşuna yatmasın. Çörek aldık. İlk bilen çöreği oturalım. Başka yasamalı zadymız. Bir tane setil gerek olur bize. Evet yerce. Yanımıza kravadı hem alıp gitmeli yolda uklamana gerek olar. Böyle indi yola düşeceğiz. Şu yerde yerimiz var. Şu yerde şeker kamışlarını ekeleyin.
Indi ilki oyuna başlayan yerimize gidelim ve şunun karşısındaki dağlara göz atalım. Yine şu yerlerden ağacı başta kesen vaxtım. Şu uzaktaki dağlar daşlı göründü. Görüşünüz üzere en uzaktaki dağların üstünün toprağı yok ve daşları var. Şu daşların üstünde de demir tapmak mümkünçiligimiz has köptür. Yanımızda su alacaktık, su almalık. Böyle ziyan yok. Yine dağımıza geldik. Hemme yeri daştan görüşünüz üzere mana demirler var. Ve karanlık düşüp var ya. Ekman yatmalı. Daşları toplayas. Kirka dövüldü. Təzə kirka yasayan. Aydışmayalı daş kirka bilen en qımmat zadı qazıp bilecek zadımız demir maddalarını qazıp bilyas. Demir bilen bolsa başka has güçlü maddaları qazıp alıp bilyas. Şonun üçün mayda suydu zatlar için daş kirkanı olan alın hazırlıkça. Yine bu göründüğünüz izumrut, yaşlı izumrut. Bunu okmanın suratda iň pesi demir kirka bilen qazmaly. Eger demirden başka kirkalarınız bolsa hem olar bilen qazıp bilen ýöne daş tahta bilen qazıp bilmeýäňiz neşeyle izumrut berýär. Bulary owadaky ýaşaýjylar bilen alış satyş işlerinde ulanyp bilýäňiz. Aýdyşmaly dağın üstüne çıksanız demir bilen kömür iň köpi 150-180-nji urbinlerde iň köp demir bolýar 140-150'den başlap ýokary urbinlerde Y ine çep tarap künjekde görüşüňiz ýaly 152 dur. Bizler hazır 152-nji beýiklikde duruz. Şonuň üçin dağlyk ýerlerde daş bilen üstü daş bolan dağlarda iň köpi demir ugul tapylýar we izumrutlar hem kança ýokary bolsa şonça köp dörer ýöne izumrut oýunda iň az dören maddalaryň birisi. Onu tapmak bilen gyndyr. İzumrudu demir kirka bilen alýas. Bu yerde de demir var. Yine biz bize gerek demirimizi taptık. 1,5 stak demir. Başta yine de 1,5 stak kömür aldık. Kömürleri hazırlıkça yeter bize. Şonuň üçin hem indi owa gaýdyp barmaly. Ýanky aýdyşmaly şul pejimiz bizim tapan maddalarımızı, ýene şu demir, minerallary, zatlary bişirmekde has tiz bişirýär. Şonuň üçin
şunu ulanalım. Обычный zatları pişirmek için olsa şul pejimizi ulanmalı olyas. Обычный pejimiz var. Bu обычный et zatları pişirmek için ulanılıyor. Yine de şöyle etimiz var. Şuları pişirip görelim. Şöyle. Demirlerimiz pişsin. Ondan sonra üstümüze qoraqları demirden yaparız emmesini ve dozağa yani nezir dünyasına gitmeye tayarlanırız. Yangi videonu zapisede oturan vaqtim, oyun oynap oturan vaqtim videonun zapisi oturanını attan çıkarıp durun, görmendirin. Şunun için görüşüňiz ýaly. Demirden instrumentlerimi oňardım eýýäm. Demir şitim bar elimde. Eň başlara oňaran yerimde video öçüp galypdyr. Ondan sonra gittik, aylandyk. Her taraftan lava aktardım. Cehenneme gitmek için, yani nezir dünyasına gitmek için. Ähli yerlerden aktardım lavalary, tapam yok. Lava tapıp bilmedim. Şonun için hem yerin aşağına gazmaga ve almaz aktarmak için yerin aşağına gitmeye karar verdim. Onun için hem bir näçe fakil yanıma yasadım. Ziyat zatlarımı sandıkta koydum. Şu yerde bir saniye kıracıktan bir saniye yol yasadım yerin aşağına gitmek için. Bir näçe edeni işlerimi ýaddan çıkarıp durun. Görkezmendirin videoda yine bu yerde gowak taptım bir saniye. Onu ýaktaltdym zombiler döremezlik için. Şeydip yine şu yerin aşağına almaz gazmak için gitýäs. Zapisin durup galandan habarym yok. Indi habar taptım şoňa. Täzeden bir üstünden görkezip geçeyin diýdim. Ähliýere aktardyk, lava tapmadyk. Şonuň için hem lavany yerin aşağından aktarsak ýaxşy bolar. Sebäbi -54-nji, 58-nji beýikliklerde, ýani yerin iň aşagynda, kartanyň iň aşagy -64. Şo yerlerde iň köpü almazlar tapylýar we iň köpü lavalar hem şol -54-den aşagdaky boş öýjükleriň hemmesini lava adalary gurşap alýar. Ýani lava kölleri, adalar diýmeýin, lavaly köller yerin iň aşagynda dolu bolar. Şonuň üçin hem yerin häzir 40-njy beýiklikde görüşüňiz ýaly künjekde Y40 diýip dur. Şo ýerde Y-54'e çelli gazyp düşmeli bolýas. Benim pikirimçe şunun sesi, aydymyň sesi gatdydyr. Özüniň içindäki muzikasynyň sesi gatdydyr. Şunu astaldaly. Yine bir sany gowak tapdyk. Beýle gowaklarda habardar bolmagy sebäbi her yerden zombiler gelip biler. Fakylymyz gutardy, fakyl ýasalyň. Habardarjy şu demirlerimizi alalyň. Oyundaky iň erbet zombileriň birisi creeper, ýaşyl zatlar, olary ýanyňyza gelen wagtda sesini eşitmän galýaňyz we olardan gaçyp gutulmak ýaman apasny bolar. Ýarylsa, taşta beregini ýaryp ähli ýerde hemmeni öldürýär. Edebilsek şeýdip ýakty edeliň. Ondan soň bu ýerlerde zombi geljeginden korkmak hökman bolmaz. Bu ýerler çykmaz. Şu demirleri gazýas.
Nereye gitmek gerek de? Şu yerden bari. Okay. Bu yerlerde işlet yok. Görüşünüz yalı. Biz 6. beyiklikte ve 8. beyiklikten başlayıp daş karışık şeyle karamtılı daşlar var. Bularam abışın daş yönü. Rengi kara olan soň birazrak köyen daşlar bolýar. Muny gazmak birazrak kyn bolar. Yönü stроительствоda yaman owadan görünür. Bularam gelecekte ulanyp bileriz. Biz hazır gelen yerimizden yukarı çıkmaly. Şu yerden bir yerden geldik. Bu yerde köp zat yok. Demirleri görmendiriz. Ne bulam? Lapis yani lazurit. Lazurit'i cadılı kitapları, cadılı instrumentleri yasan vakti gerek olya. Onam toplamalı olyas. Köp lazuriten pedal zat. Bizim yanımızda kömürümüz az var şoň üçin şu tapan kömürlerimiz hem alalım. Kömür hiç kaçan 0. beyiklikten aşağıda tapılmaz şoň üçin hem yukarıda vaktık kömürleri hem toplap kalmalı. Hem işe toplap olmaz onu. Şöyle yapalım. Şimdi o yere girmeyiz. Ve aşağı kazıp devam edelim kazmamızı. Yankı aylanıp çıkan yerimize geldik. Gön aşağı devam edelim. Şu yerde bir zat görmendiriz. Karanlık bir yer var. Ne var ne yok şu yerden bir göz atalım. Duydansız kalan vakti zombiler arkamızdan gelmesin. Has ulu bir yerlere geldik. Bu yerde yani zombiler gelip başladı. Bu yer bizim için birazrak apaslı yer. Şunun için bu yerden belki uzakraktan aylanarız. Yine bu gören zadınız olsa sarı renkli altın. Altınlar şeyle demire menziş. Altın işlenilmedik altın değil yani. Hali tayarlanmadık. Bunları PC koyup pişirmeli olas. Şondan soň abi işini ulanyp bolar ýaly altına öwrülýär. Kömürleri alýas. Kirkamız dövüldü. Elimizde de tahta kalmadı. Tahtamız gutardy. Şonuň üçin verstagymyz hem ýok ýanymyzda. Şonuň üçin hissat edip bilmeýäs. Diňe izimize gaýdyp barmaly bolýas. Şu yerden gelipdik. Ýalňyşmasam. Yine şu yerden geldik. Tahta alıp terden kirka ýasamaly bolýas. Kirkamyz dövüldü. Sen aýan bolsaňyz daş töwerek hem ýakty bolan üçin daş üýleriň ýanlarynda zombiler ýokdur. Owanyň adamlary
arkayın qorada bolup bilýär-de şeýle. Ziyat zatlarymyzy goýýas. Ýanymyzda daşamaga gerek ýok. Sandyga goýaly. Daşlaryň hem ziyatlaryny goýaly. Tahtamyz gutarıpdyr diýmek. Agaç goparmaly bolýas. Yatıp giyjany geçirelim. Tahtalar ýanymyzda dursun. Versagymyzy ýasadyk we ýene bir sany demir kirka ýasady. Bu bar demirlerimizi hem pejin içine ataralyň. Şeýdip başga ýanymyza almaly zadymyz ýok. Demiriň ziýatysyny goýýas, ýarysyny goýaly. Şular bizlere häzirlikçe ýeter. Kirkamyz bar. Eger gutarsa da şu barlar bilen ýetirip bileris. Nereden? Aynen şu yerden gittik. Göne aşağı çelli düşýäs. Yine görüşüňiz ýaly Y0'a geldik ve bundan aşağıda hiç hili indi gaýdyp şeýle abyşyn daşlar görünmez. Hemmesi garalan daşlar bolýar. Bular abyşyn daşlar bulujnik bolsa, gara daşlara droblenny slanist diýerler, ýagny köýen daşlar bolýar. Ýeriň has aşagynda ıssyda köýen manynda ähli daşlar şundan gazan wagtyňyzda da birazrak daşa göre birazrak köp wagt gazlar. Şonuň üçin işimizi birazrak gynlaşdyrar. Ine görüşüňiz ýaly 54-nji beýiklige çelli geldik. Bu diýmek -64'te şul aşaky daşlarymız -64'te gutarýar. -54'ten aşakda birazrak gazanyňyzdan soň bedrock daşlary çykýar. Ýagny bedrock daşlary iň gaty daş, olary abyşny survivalda gazyp bolmaýar. Bizim bu ýerde Deep Dark biomu var. Häzir sesleri geldi. Warden var. Warden eger oýansa biz bu ýerde gaçmagymız ýaman apasny bolar. Bu ýerde ören ýuwaş hereket etmeli bolýar. Eger şu bedrock görkezmek istedim. Ine şu daşymız bedrock muny hiç haçanam gazyp bilmeýäňiz. Bu ýeriň aşağı gatlagy bundan aşağı gidip bolmaýar. Hem de almazlar hemişe şu gatlaklarda dogry gelýär. Ine şu bedrocklaryň aralarynda hem de 50'den aşağıda şul aralyklarda ine şul aralıklarda
almaz tapıp bilýäňiz. Almazlar iň çydamly materiallaryň biri. Ondan soňra nezerit var. Nezerit onu nezer biomundan tapmaly. Ýeriň ýüzünde tapyp biljek iň çydamly materialyňyz özüňize gora egin başlary ýasamak üçin hem iň gowy materialyňyz almaz. Olar hem diňe şul -54'lerde, -58'lerde köp tapyp bilýäňiz. Şonuň üçin ine şu -54'den gazyp başlajak. Göni gazyp gitýäs. Tapan zatlarymyzy, almazlarymyzy şeýdip aktaryp tapýas. Ýöne köpler aýtdy, -58'de hem aňsat köp tapyljak diýip. O dogry, kança aşak bolsa şonça köp tapylar. Ýöne şu ýerde durup gazanyňyzda eger öňüňizde şu aşaklarda dogry geljek boşluklar bar bolsa, boşluklaryň hemmesi lavadan doly, otdan doly. Şonuň üçin şu ýerden gazyp gitseňiz eger öňüňizde boşluk bolsa, lava gelýär üstüňize, siz gaçyp ýetişmeýäňiz hiç ýere. Şonuň üçin apasny eger -54'de geçsek, lava hemişe sizin bir blok aşağınızda galýar. Ýagny lavanyň urubini ine şol 54-nji blok, 55-nji blokda lava gutarýar. Ondan ýokarda lava ýok. Şonuň üçin hem hiç hili korkusuz -54-nji blokda almaz gazyp bilýäňiz. Almaz hem köp çykar, bolança tapylar 54'de. Hem de lavadan aňsat kaçarsyňyz. Lava hiç hili ziyan bermez size. Şonuň üçin -54'de göni gazyp gitýäs. Toplanan almazlary men size görkezem. Diňe ýaňy skalk sensorlaryň sesi geldi. Wardynyň şäheri bardyr belki ýa-da prosto Wardynyň biomu bardyr. Bu ýerlerde Wardan çykyp biler. Şonuň üçin hem ören habardarja ýöremeli bu ýerlerde. Eger Wardan ýerinden çyksa bizi öldürer. Onu ýeňmek oýunyň başynda hiç hili mümkinçiligi ýokdur. Yine bu gyzyl daşymyz krasny kamin, ýani redstone, gyzyl daş hakykady. Munam diňe demir we almazdyň kirkalary bilen gazyp bilýäňiz, daş kirka bilen gazyp bilmeýäňiz. Bu Minecraft oýunynyň içindäki toklu sistemalar, ýani elektrik sistemalary meselem gurup bilýäňiz, logiski hasaplaýyş sistemalaryny gurup bilýäňiz. Edil hakyky dünýädäki elektrik напряжениýasynyň ýerini tutýar. Şeýdip skemalary, knopka, переключатель zatlary bilen skemalary ýasamak üçin ulanylýar. Redstone oýunyň içindäki elektrik energiýasy diýip hasap edip bermeli. Bu gazanymyz gravi lapatka bilen gazylýar. Обычно döwülen, owradylan daş. Ne görüşüňiz ýaly. Biz -54'ün üstünde dururuz. Şul daşymyz -54. Lavamyz hem -54'de dur. Hiç haçan şu lava 54'te giden wagtyňyz garşyňyza dogry gelmeýär. Şonuň üçin hem iň optimal ýoly şu ýerde -54'ün üstünde ýöremek. Biz -54'te bu daş -54 diýip durdy. Bu daş -55-nji urubin. Lava -55'de bolýar hemişe. Eger şeýde lava çykan bolsa, lavalary isteseňiz şeýde boş setiliňiz bolsa alyp bilýäňiz. Eger islemeseňiz ýa-da setiliňiz bolmasa ýerine daş goýup ýapyp gitseňiz hem bolýar. Eger şu üstüne suw döksek lavamyz obsidiana öwrilýär. Biz häzir şeýdip görüşüňiz ýaly lavamyz obsidiana öwrildi. Bu gaty daş. Bundan portal ýasap bolýar. Nezere portaly şu materialdan ýasap bilýäs. Ýöne häzir bir san bolan üçin alyp oturjaklar. Bu obsidiany almak üçin hem hökmany suratda kirkamyz almazdan ýa-da nezeritden bolmaly. Daş kirka bilen obsidiany hiç haçan döwüp bilmeriz. Şonuň üçin dowam etýäs. Şu ýerde synlaýan bolsaňyz naushnikda oýnap otyryň. Sağ tarapdan
lavanın ve suyun sesi gelip otur. Eğer doğru bolsa şu yerde bir yerlerde lava gölü var. Ine. Lava gölünü taptık. Yani yukarıdan su gelen için obsidiyana öwrülüpdir köpüsü. Bu yerde zombilerin bolup biler. Şonuň için ören howply. Lavamızı taptık. Bu yerden gelip alıp özümüze nezere gitmek için portal yasap biliriz. Paka bu yeri dursun. Hazırlık çok mandal. Prosto yerini bildik. Gerek olar geliriz. Ne şeydi bellik edelim. Ve hazırlıkça devam edelim. Yine ilkinci almazımızdan taptık. Almaz şeydi rengi gök renkli oluyor. İlkinci almazımızı elimize aldık. Bize esası 3 tane gerek. 3 tane olsa kirka yasap biliriz. Kirkanın kömeğiyle yankı obsidianları koparıp alıp üyümüzün yakınında nezere portal kurup biliriz. Kirkamız dövüldü. Bir tane kirka yasalayın. Onun için dayak gerek. Ne şeydi? Kirkamızı elimize alyas. Almazın yanlarını hem kazık görmeliğine görüşümüz yalı. Arada bir blok kalıp yine de almaz çıkmak mümkünçiliği vardır. Üçüncü almazımızı hem aldık. Dördüncü sen var bu yerde. Beşinci sen var. Yine sana gerek olsa. Oldu indi tapılmaz onça köp olmaya. Verstakımızı koyacağız. Verstakta yine bir tane dayak gerek. Yine almaz yasama için 2 tane tayacak bilen 3 tane almazı koyağınız. Almazın kirkaya eliniz alýaňyz. Almazın kirka bilen yankı nezere gitmek için tayarlığımızı görýäs. Indi bu yere şey lava tapanıňyzda hökman suratda bir setil suw ulanýaňyz. Görüşüňiz ýaly lavalaryň hemmesi obsidiana öwrüldi. Bunu almagyň aňsat usuly, gazmagyň aňsat usuly ýene aşagynda lava bolup biler. Muny hazır gassaňyz obsidian dövülenden soň lavanyň içine düşmek mümkinçiligi var. Ýene aşağı boş ekeni. Şeydi setildäki suwy şu ýere goýsaňyz özü sizi itekler ve aşağınızda lava olsa lavanı sırazı obsidiana öwrýär, sizi howpdan gorap saklaýar. Ine görüşüňiz ýaly suw bolmadyk bolsa şu ýerdäki lava biziň üstümize gelip hazır bizi ýakardy. Ölümimize sebäp bolardy. Bizce mi 14 tane obsidian gerek? 10 tanesi nezere portal kurmak için 4 tanesi olsa instrumentlerimizi cadılamak için cadılı stola 4 tane obsidian bilen 2 tane almaz gerek. Şonuň için 14 tane obsidian gazýas ve üýümüze gaýdyp barýas. Bir yerden arkamızdan möýü geldi, sesini eşitdik ve öňüne aldyk bolmasa hazır bizi öldürmegem hiç satçy ýokdy. Şonuň için hemişe arkaňyzdan habardar bolun. 8 tane obsidianımız var. Şu taraf arkamız howpsuz bizim. Şonuň için şu tarapdan gazyp alalyň. 14 tane obsidianımızı aldık. Kirkany yasanymızdan soň 4 tane almazımız kaldı. 2 tane almazımız kaldı. 2 tane almazımız hem cadyly stol için ulanyp bilýäs. Hazırlıkça bizim esasy gerekli zatlarımız boldy. Ya da kılıç yasamak için hem bir tane 2 tane almaz tapalyň. Ondan soň üýümüze gaýdyp baralyň.
Şol bilen bugünkü videomuzu belki kurtarırız. İndiki bölümde Nezir'e gidip o yerini size görkezelim. Şu yerde önümüzde lava çıktı. Bunu ayırıp olmaz. Sebebi yukarıdan gele oturan lava, onu bu yerden ayırıp olmaz. Şunun için hem iza qaytmağa karar verdim. İza qaydan vakti hem şey dip, eğer isteseniz her taraftan 5-10 blok iki tarafa kazıp görüp bilirsiniz. Eğer almaz ya demir zat çıksa şey dip, barlak görüp izinize qaydıp bilirsiniz. Redstone'lar mende mesela 3 stack redstone oldu. Bunları yer az tutmak için redstone bloğa verip bilen 9 tane redstone'u bir tane redstone bloğa versem az yer tutar. Şey diyeyim, yerimi ekonomi edip bilerim. Yine sonunda yine bir almazımızı taptık. Yine görüşünüz ali. İza qaydış yolumda şu yerden tanelayan kazık gittim. İza qaydış yolumda iki tarafa 5 blok iki tarafa kazık geldim ve yine şu yerde yine de 2 tane almaz taptım. 2 del 3 ekeni. Belki de 4 de vardır. Şöyle fakir koyayım. Ve hükman almaz tapanınızdan son bir blok her tarafa kazık kurun. Aralarında gizlenip kalıp bilir. Olur hem alın. Yok, bu yerde hiç zat yok. 3 tane taptım. Cemi 5 tane kirkayda bir tane yasadım. Onun bilen 8 tane almaz blok almaz. 8 tane almaz taptık. Oldu, şimdi bizim bugünlük planımız da oldu. Bularla uyumuza qayıp barıyaz. Yine bular altınlara yani görmendirin. Bulara alayım. Yine uyumuza qayıp barıyaz. Yine qaydıp geldik. Üstümüzdeki zatları boşaltalım. Görüşünüz alı. Inventarımız hemen yere Qaradaş'tan doldu. Başka bir sandığımız var olsa sandığımıza koyarız. Sandık var. Altınımızdan ön altının üstüne koyacağız. Sandığı şöyle koyalım ve üstüne diğer Qaradaşlarımızı dolduralım. Her neme tertipli dursunlar. Bu yerde de biraz var. Bunları atayım. Yine sonunda biz eğer koordinatalardan hesaplan bolsanız neçe blok uzaklığa gidenimizi görensiniz. Şunça redstone taptık. Bunça da demir taptık. Bunça da altın taptık ve cemide 8 tane almaz taptık. 14 tane obsidianımızı hem şöyle koyayım. Indi 4 tane sezirlikçe dursun. 10 tane obsidiandan portal yasayaz. Portalı yakmak için bize oğutlu zajıgalka gerek yani. Onun için yanımızda demir var ve kremin diyen zat var. İkisini koşsak oğutlu zajıgalka yasap biliyaz. Ognivo değil. Bunu yasasak indi bir tane portalı yerleştireyali yer belirleyelim. Mesela şu yerde portalı yerleştirelim. Portalın kuruluşu aşağı en kiçik olacak portal şeyle bir tarafı 2 blok, bir tarafı 3 blok künceklerine gerek değil. Ne şeydir? Portalımızı kurmalı. Küncekleri boş kalsa da ziyanı yok. Eğer dolduran deseniz doldurursanız tapağı yok işleyen. Ne görüşünüz yani bu tarafa 4 blok, bu tarafa 5 blok. En kiçik portalımız şunu yaksak ne şeydir? Zajgalka bilen yakınımızda portalımız açıldı. Şimdi biz bunun içine girip arkayın Nezir'e gidip biliyaz. Hazır bu bölümde gidecek değil. İndiki bölümde başında Nezir'den
başlarız. Hazırlıkça. Şu yerde bu bölümü kurtaracağız. İndiki bölümde görüşeceğiz. Sağ olun.